Grek edebiyatı. Antik dövrün mifologiyası. Kadim dövrlerde adamlar daş dövründe bolup geçen hadiselerin sebebini düşünecek bolup durlar. Mesela olar näme üçindir günün doğup soň ýaşandığını ya da näme sebäpden ýıldırymyň çakýandygyny bilmek isläpdirler. Şeýlelikde olar ýerin we adam zadyň nädip nirden dörendigini biljek bolupdurlar. Häzirki zamanda adamlar şeýle sorawlaryň ilmi jogaby we teoriýalaryny bilýärler. Emma gadymy döwürde hatda häzirim dünýäniň käbir ýerlerinde şeýle soragy ilmi taýdan jogap berip bilmeýärler. Şol sebäpden olaryň şeýle tebii hadiseleri, hudaýlar, hudaý aýallar we batyrlar baradaky hikayatlar gurrun bilen düşündiripdirler. Şeýle gurrunlara mifler diýilýär. Şeýle mifler öwrüne ilmi bolsa mifologiýa diýilýär. Gadymy döwürde her bir jemgyýetiň öz mifleri bolupdyr. Olar jemgyýetiň dini durmuşda ören wajyp rol oýnapdyr. Mifleriň şeýle dini ähmiýetleri olaryň erteklerden we rowaýatlardan tapawatlandyrypdyr. Emma şol taýpanyň ýa-da halkyň mifi başga taýpalardan halkyň arasynda ýaýranda olar ertekler hökmünde garalypdyr. Ol miflere başga jemgyýete geçende öz dini täsirini ýitirip rowaýat erteki görnüşinde öwrülýär. Halk ertekleri we rowaýatlar jemgyýetinde terbiýeçilik, wagty boş geçirmezlik, dinleýjileriň içini gystyrman, olary gyzyklantyryp güýmemek maksady üçin gurrun beripdirler. Emma mifler döwreden taýpalar halklaryň olar hakykat hökmünde ynanypdyrlar. Şeýle mifler gadim döwürlerde türkmen halkynyň arasynda hem bolupdyr. Meselem, ýere öküz götürüp durýanlygy ýa-da burkut atanyň ýagyş ýagdyrýanlygy, asman hudaýy taňrynyň yaramaz güýçlerden gorýanlygy, adamlara hayvanlara güç, sagdynlyk we abadançylyk berýänligi barada mifler bolupdyr. Mif sözü aslında miros diýen grek sözünden gelip çykypdyr. Miros diýmek bolsa gurrun, hekayat, rowaýat, söz ýaly berýär. Mif halkyň dini garaýşynyň esasynda döräpdir. Dini fantaziýalar kömegi bilen tebigatyň, medeniýetiň dürli hadisalaryny çeper formalada düşündirilýär. Mifler entek ilmi we tehnikanyň ösmedik döwürlerinde döräpdir. Adamlar tebigatda, jemgyýetde bolup geçen hadiselary öz dünýä garaýşyna, fantaziýasyna laýyklykda hudaýlaryň, döwleriň ýeki gözli äpet jandarlaryň, adaty däl haýwanlaryň, uşlaryň ýerine ýetirýän işini netijesi hökmünde düşündiripdirler. Mifler sada we meçberi boýunça uly bolmasa-da örençiň manyly, çeper we terbiýe beriji häsiýete iyi bolupdyr. Olar adamzat jemgyýetiniň çağılık, ýagny entek adamlary sada, ilki durmuş jemgyýetinde ýaşan döwrüniň dünýä garaýşynyň çeper beýany bolupdyr. Öz boluşy ajaýyp we abzaly täsir ediji, terbiýeleji güýji ýitirmän gelýär. Şol bir wagtyň özünde miflerde halklaryň gadymy geçmişi barada gurrun berilýär. Mifler adamlaryň ilki durmuş jemaat guruluşynda ýaşan döwründe döräpdir. Onuň dören wagtyny elbette takyk öwrenmek kyn. Adamlar ýöneköy, ören sada gatnaşykly ýaşaýyşdan dini morfologiýa ynançly durmuş ýetenlerinde olaryň aň düşünjeleri ösýär. Morfologik düşünjeleriň ösmegi eýem diniň sada görnüşi dörýänligi aňladylýar. Sebäbi adamlar indi taş döwründäki gurşap alýan dünýäni tebii hadiseler öz maşgaly durmuşynyň we garyndaşlyk gatnaşyklarynyň esasynda düşündirip başlaýarlar. Emma indi irki dören mifler dini garaýşlary bilen bagly bolupdyr. Olar aýyň, günüň, haýwanlaryň hereketi, oduň gelip çykyşyny düşündirmek bilen bagly bolupdyr. Grekler hem beýleki gadymy halklar ýaly bir näçe tebii hadiselere düşünmändirler. Olar gorkupdyrlar. Olaryň bütün dünýäde, ýagny tebigatda hudaýlar we hudaý aýallar hökm sürýär diýip düşünipdirler. Ýokarda aýdyp geçişimiz ýaly gadymy greklerde mifik hudaýlar hakykat hökmünde seredilipdir. Mifologiýa bolsa olar üçin geçmişiň mukaddes taryhy bolupdyr. Şol sebäpli olar mifleri öwrenip, olary tertibe salypdyrlar. Asyrlaryň dowamında jemgyýetiň aňynyň ösmegi bilen bilelikde mifler hem ütkep barypdyr. Meselem, poeziýanyň sungatyň we ilmi hudaýy muza hasaplanypdyr. Emma wagtyň geçmegi bilen muzanyň sany 9-a ýetipdir. Başgaça aýtsak, soňa baka hudaýlar hem adamlar ýaly belli bir ugur pudak ýa-da ýerine ýetirilen iş boýunça hawandarlyk bolupdyrlar. Ilki bady mifler biri-birinden gapma-garşylykly ahengde bolupdyr. Sebäbi her bir taýpa we her bir medeniýet merkezi hudaýlar we
Gahrymanlar barada öz düşünjelerini beýan edipdirler. Şol sebäpli olar belli bir tertibe salmak zarurlygy ýüze çykypdyr. Grekler ilki bolup mifleri tertibe salany Gomer hasaplapdyrlar. Gerodot biziň eramyzyň 7-8-nji asyrlarda bolupdyr. Grekler üçin hudaýlaryň nesil daraktyny düzdiler we olaryň sypatlaryny, epitetlerini hem de olaryň etmeli işlerini anykladylar diýip ýazýar.